Senne yaxşılığın ediver. Bere bilsen ber çörek, hergiz gitmez biderek. Bere bilsen ber çörek, hergiz gitmez biderek. Kadimden qarı Türkmenin aytyan radi. Berip bilsen yaxşılığın et, hiç boş gidip vermer. Bere bilsen ber çörek, hergiz gitmez biderek. Ol kıyınçılıktaki yağdaylar, bilmenşik bolmalı yağdaylar. Mekam bilenşik bolmalı yağday. Özün menen Allah Zülcelal'ın arasında. İnsaniyetin keramatından çürümde olsa. Ahiretinden çürümde olsa. Kadimden aydıptırlar. Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın sözüdür ya ulamaların sözüdür. Don merp bilsen cennet donu verilir deyiptir. Egin maşı verip bilsen cennet egin maşı verip bilir. Cennet egin maşı sana kardeş verirler deyiptir. Ya mesela bir benden öyüne kıyınçılık düşüptür. Kaytadan cahin becermesi buna ulu kaygı. Ulu ağır yük. Türkmenin de bir tebigatı var. Bir yerik yaxşılık yetirenne gözü bilen görse ya eli bilen berenne yürek cayırrak bolya öz şoňa hoş bolya. Men sesimi eşitýän her yerlerde merde oglanlar. Her dille we her kim bolsun. Bir ýagdaýlarda men bir deramet wagtym boldy diýipde o aralarda ya yeni bir aydan ya 2 aydan ya şu 2 heftelerde deramet vaktim oldu deyip de onun pul çıkarmak yadına düşmek o namartlıktır. Ama elimden ustaçılık gelen olsa, kargerçilik gelen olsa, ya mal gelen olsa, özün de gözün menen görüp ya elin menen işlerinin qowuryan olsan, yuvaşaçıktan şu mantaga aralaşta bir ınımlı adamdan sonra mesela akkaladı Elyas Ahun Taksircan yani. Taksircan öz bilýäriniň mamy diýip men öýüne kömekleşjekdi. Mübarek Ramazan aýdan önce koy jaylaşsın. Bir gün bir pilin oklaş, bir hefte ol jaýa girýänçädir on halyna görä bol. Öz zindigiň aýlayan bolsaň da hamany ustaçylyk ya kärgerçilik ya her zat bilen. Nihayet jay bolanyň etege diýen ýarsy el haýryň o ýarsy ölçörüň hamanada. Hudaýyň ýanyna hiç boş gitmeli we gaýrat etmeli wagtda.